Salam hormatly ildeşler. Men Aygözel Çareva. Biz bugün siz bilen Excel kursumuzun şu sapagında siz bilen ütgen uluklaryň kısımlaryny öwreneriz. Olar nerede bolýar? Ine glavny panelinde, eger bizim Excelimiz ingliz dilinde bolsa da home panelinde, ne şu ýerde opşy, ne şularyň ählisi bizim ütgen uluklarymyzyň kısımlary bolýar. Yani birincide san hem harp hem ýazyp bilersiz, ikincide sanlar ýazyp bilersiz, jeňleşini bilen finansiwda pul birligini ýazyp bilersiz. Bu kratki formatdan, lini formatdan bularda senäniň kısmyny görkezip bilersiz. Vremede wagty, prosentde götermi, drop sanlary, eksponensialda logaritm sanlary, tekst odam diňede tekst ýazyp bilersiz. Indi gelin olar häzir tablitsada öğretip görelim. İlk bilen tertip belgi, sonra kısımlar bolsun. Sonra olaryň ýazylyş usullary bolsun. Ya da ýazylyş görnüşi diýipken bilýäs. Biraz şularymyzy açalım. Indi tertip belgi 1, 2 goýulan jemi 15 san diýeli. 15 ondan köp bolsa ýene-de soňundan biz ulaldyp bilýäris. Indi daşyna granitsa berelim ve ortadan ýazdyralım. Indi birinji kısmymız mum kısım diýdik. Mum kısımlar umumy. Muňa indi görüşimiz ýa şu öýçügi saýlasak şu ýerde görnüşi görünýär. Opşyda durşubat, onda harp hem, yani söz hem, san hem ýazyp bilýäs. Indi ikincimiz san kısmı. Onda şu öýçügi saýlaýas. Görüşüňiz ýa bu öýçügiň kısmı opşyda dur. Gelin şonu çyslowy edelim ve bu ýere bir san ýazalyň. Ne nokotdan soň 2 sany 0 goýdy. Eger şonu düzeltmek islesek, meselem 6 0 ýa-da 3 0 goýmak istesek, onda üstünden basýas we şu ýerde format ýaçy bassak, ne şu ýerde 2. Çesodisetiçli znak 2 diýip dur. Biz şunu özlegimize göre köpeldip bilýäs. Okey basýan. Indi görüşimiz ýaly nokotdan soň 8 san 0 ýazyldy. Indi soňky kısmymız jeňleş, ýani pul kısmı. Mesela şu ýere men 120 ýazsam, ilk bilen bu öýçüň kısmyny ýetgetýäs. Kısmy jeňleşini bolsun we bu ýere mesela 120 ýazsam, ne görüşimiz ýaly öňde dollar belgisini goýup berýär. Indi muny hem format ýaçyga edip, öňünden goýulan znagy şu ýerden üýtgetip hem bilýäris. Haýsy znag goýmak islesek, ay simwolu goýmak islesek, şu simwollary goýup bilýäris. Meselem şunu goýaly. Ine eger ýerinden goýulan bolsa şonu goýup berýär. Bu ýere finansiwy ilk bilen şu öýçüň kısmyny finansiwy etýäs. Ben bu ýere kim bilýärsak, ine bu ýerde şeýle görnüşde ýazýar. Indiki kısmymız sene kısmı. Senede neksan kısmı var görüşimiz ýaly. Kratki formatda, lini formatda. Yani kratki olsa gysga ýazylyş görnüşi, lini uzun ýazylyş görnüşi. Kratkini saýlalyň şu öýçüge ve şeýle 12 selam 12 2021. Şu kısmı, şu öýçüň kısmı sene boldy. Indiki kısmymız wagty görkezýän kısım. Bu öýçügem saýlaýas, kısmyny wagt etýäs ve wagty ýazyp bilýäs. 1 saat 1 minut 1 sekund. Ne AM ýa-da PM munyň görnüşini format ýaçykdan ýetgetip bilýäs. Mesela şu ýerden haýsyny goýmak isleýäsem 13:30 ýa-da 1:30 PM ýa-da şunu goýmak isleýäsmi? Okey bassak öz şu görnüşde ne görkezip berýär. Indiki kısmymız
Göterim. Şimdi bu yeri ilk bileşen kısmını prosentli diyeceğiz ve bu yeri bir saniye yazsak ve özü prosent koyup noktadan soň san koyup yazıp berelim. Mum görünüşünü hem formatiga çekirip şu yerden nähili edesimiz gelse şonyaly edip yazıp bilýäris. Indiki kısmımız drop kısmı. Drop sanlar için mesela diyelim 3,7. İlk bilen kısmını yükledelim. Drop san. Şimdi 3,7 yazsak yine 3,7'den 5. Yani bizim yazan nokotlu sanımızı özü drop'a örüp berdi. Indiki kısmımız eksponensial. Yani logaritm için mesela şunu sayladık ve kısmını eksponensial edelim ve mesela onun derecesini yazsak näme edip berýär şonu eksponensial görünüşünde yazıp berýär. Yani 1 y plus 0,3. Bu demek şol sanyň yani o'nun 3. derecesi diýip anlatýar. Gelin mesela 0,01 ýazaly. Munda ine 10 1,00 y minus 3. Bu demek o'nun minus 3. derecesi yani 1000'den 1 diýip anlatýar. Indiki kısmımız tekst ve tekst yazmak için bulayıcı kısmını tekst etýäs ve bulayıcıkda hem şoňa göre tekst yazıp bilýäs. Ine kısımlar görüp geçtik. Şu sapamız hem şundan ibaret. Indik sapaklarda görüşençek hoş sağ olun.